Urşu kino diýdiler, on soň gara geýinip geläýdik birim. Şo gaýgaty muallimim hawa üçin. Ha, şoňa atnap ýörer, tuweleme. Gaýaty Watabaýew. Ol meň üçin sportsmenler, aktyor. Roliklerden gelen netijem şu. Kino ssenariýy ýazylyp ýörkä, men öýlenjek bolup berdim. Kino ini düşürüp başlany men öýlendim. Kino çykýa diýlende men birinji oglum boldy. Montajy täze neçeklerine ikinji oglum boldy. Ha, ondan men Batyryn etip oglum sünnet toýunda men toýumdy görkezäýim diýdim. Sportsmen ýigitlerimde sportunu ösdürmek. Sport bilen zamaat etsen beden taýdan sagdyn bolýan. Öz gyýjeksiniň başga bir oglan bilen söýüşmegi, öz namusçyň ýigitiň roluny berdiler. Antaristel. Men begenýän zadym Kinoda Anacığım koşan beğenen. Впервые вообще у нас в Туркменистане такое событие. Ençeme yollara geçtik. Belki gowalar diýip umid edýän. Şu pakaza gelenlere köp sawallar aýdýan, şunu diýişgärlen köp geldi. Hem okuwda da, hem turganlaşykda da maksadyna ýetip bolýanlygy barada mani berýär şu filmde. Hakykatdan hem şu wagt mümkinçiliklerden peýdalanyp bilseň, şeýle bir gowdy urdy. Kino çykarna da dogry garaşdym. Kino gowy. Maňa hasam gol täsir etdi. öwrendiňmi käbä priýomlary? Awa. Görkeziljekmi şu wagt gadarňyň üstünde? Gaдар gel. Filmi döretmek nokta nazarından seredende kämillige umtylyş bar. Güldüm, ağladım, garaşdym. Şeýle bolar diýip garaşýanda atdamdan üç goşurak wagtlar gördüm. O oýnatdylar oglana tuweleme. Sportsmenlere şeý dip oýnatdyryp oňaranmalsa, bu bir uly bir üstünlük. Batyrjan gutlaýat. Hiç garaşmadyk kadrlary gördük. Профессионально, красиво, манили. Rejissura, dramaturgiýa, operator, aktyorlar. Beşdik. Kino hakda ilki bilen aýsam adyny haladym. Kämillige ýol. Garat hemmämiz kämillige tarap. Kämilim ýol tarap bu ýol bilen ýa-da durdy öýüne gaýdy. Ha boldurdy. Men pikirimçe hiç de diýmek gerekkä. Halk köpçüliginiň şunu gyzgyn garşy alşyndan eýem mälim öz-özünden Esbiter mümkin bolsa. Süleyman Uşak, Süleyman, Esbiter. Ýok, mana Esbiter diýip çağırmalymy? Kızlar bits bol. Ýok, gel. İlki bilen oglanlardan, aktyorlardan gorkýan menäni. Şoň üçin erbet diýerim, öldür görýärmi? Ýok, görmediler. Görmese onu aýdaýyn. Gülýäli gowdal kino. Yo, oýnadýan gow bolupdyr kino gowy, hem sujetam gowy yerine ýetirilsem o. Kino üçine gözüňe de gelmedi meň sesim. Diýan diýany. Dönük. Ýok, tanamadym. Dorymadan kinony görüp özüm çösüm gelip gitdi. Ana size de sağ olun geleňiz üçin elbetde indiki batyr düşürjek kinolaryny siz görmek isleýär. Batyr kinoda görmek isleýän sen meni. Indiki kinoda görüp bolarmy? Mümkin fevraldan. Şunu ingliz diline ýazylmasa da şaňa titrede ingliz diline ýazyp biziň halklara taekwondo federasiýasynyň eltip berdiň. Ondan tutuş dünýä boýunça şunu Gowy pikir. ýaýratmak barda da men haýyşdym, eger mümkinçilik bolsa türkmen ulan gaýlaryny tanajak, men türkmensany tanajak. Şo wagtyň özünde de taekwondo sunuwatyny tanajak. Gyzykly we has beýik kinolar düşürmeklik netibesin biziň halkymyza. Batyra näme? Maňa köprak kino düşürsin. Gutdawasyn. Kämillige barýan ýolla büdüremän üstünlüge ýetmegi arzu edýän. Bulardan şu filmiň ikinjisine garaşýan.